Ýewropada ýaşaýan türkmen diasporasynyň wekilleri 21 fevral halkara ene dülügüni münasip etdi. Şenbe güni Berlinne edebiýat agşamyny geçirdi. Germaniýanyň paýtagtyna Günörtü Azerbaýjan Medeniýet Merkezine geçirilen çäre İran türkmenleriniň, Owgan türkmenleriniň şeýlede Türkmenistan türkmenleriniň wekilleri, ýazyjy şahylar we beýlekler gatnaşdy. Medeniýet Merkezine 30 töwerew türkmen wekiliniň gatnaşmagyna geçirilen medeni çäre sosial torlar arkaly göni ýaýlymyna hem efire berildi. Online pikir alışmalar gurnaldy. Halkara ene dülügüni karşılık formatına Türkmen edebiyatı akşamı geçirdik. Ondan sonra da dil ve edebiyat hakkında Türkmenler dünyanın neresinde olsa hem mesela değişli hem mesela her kim kırıklanyan olsa şu her kıdaman dil ve edebiyat meselesi Türkmenler arasında bir şey katnaşıp öğretip bilse, arkadaşlıklar öğretip bilse şol umutları, arzuları olan bilelikde geçirdik. Diýip edebiýat agşamynyň gurnoýjylaryndan bolan Ýewropadaky İran türkmenleriniň wekili, jemgyýetçilik aktivisti Yusuf Kor Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Çäräniň gurnoýjylary edebiýat agşamyna dünýäniň durly künjeklerinden, şol hany Kanadadan, Irandan we Owganystandan türkmen diasporalarynyň wekilleriniň gatnaşanyny aýdýarlar. Çärede çykyş eden ýazyjy şahyrlar we alymlar türkmen diliniň ähmiýeti barada söz söýlediler. Ýewropadaky türkmen diasporasynyň wekilleriniň tagallaalary bilen geçirilen çärede ýygnananlar türkmen diliniň meselelerini galyp etdi. Dünýäniň durly ýurtlaryna türkmen diasporalarynyň ýüzbeýi bolýan durly meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Edebiýat agşamynyň dowamyny türkmen diline goşgular okuldy. Türkmen saýlary ýanglandy. Ören mühim mesele, ene dili diýilýän. Sebäbi millet öz dilini ýitirse, onu öz menligini ýitirýär, öz milli aýratynlygyny ýitirýär şu millet. Onsoň şol dil bir ähli bir ösüşüň, bir geljekki ösüşüň, bir kämilleşmegiň çeşmesi. Eger şol dile nirede ruhsat berilen bolsa, şol ýerde medeniýet has oňat ösüp bilýär. Nirede gadagançylyk bolsa, ol ýerde medeniýet hem ylym hem beýle bir ösüp bilmeýär. Diýip çäre gatnaşan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly türkmenleriň Berlinne geçiren edebiýat agşamynyň ähmiýeti barada gurrun berdi. Ýazyjy pikir alışmalarda türkmen edebiýatynyň nutgy şahyrlaryň, şol sanan Nurmuhammed Andalypyň hemde Şeýdaýynyň türkmen diliniň ähmiýeti barada galdyran eserleriniň ara alınıp maslahatlaşylyny gurrun berdi. Dil diýilýän şeýle bir göze görünüp duran zat, şol dili östürseň medeniýet hem ösýär, ylym hem ösýär, jemgyýet hem ösýär. Eger-de sen şol dili gyssaň, onu şol ösüş durýar. Ýagny şol kolonizatorlaryň, hem diktatorlaryň jemgyýetiň ösüşine garşy bir serişdesi onun ene dilini gysmak bolup durýar. Ha meniň gelen netijem. Diýip türkmen ýazgysy Berlinne geçirilen edebiýat agşamynyň ödürine galdyran täsirleri barada gurrun berdi. Jemgyýetçilik aktivisti Yusuf Kor Azatlyk radiosyna bilen gurrun döşükde Berliniň Medeniýet Merkezine geçirilen çäräniň aýratynlyklary barada gurrun berdi. Koruň ynanjyna görä çäräniň hibrid usulda geçirilmegi, onuň sosial torlar arkaly gün efirde ýaýlyma berilmegi has giň pikir alışmalara mümkinçilik töretdi. Bilşiňiz ýa-ni häzirki dünýäde gün artdygyça virtual dünýäň roli artýar. Sebebi digitallaşmak hem yaşayan, yer yüzünde yaşayan insanlara evinden kaçıp olmayacak mümkünçilik deyip şonun peydalanacak olmalı giyinmesi var dedi. Biz hem şonu virtual dünyada geçirdik. Şondan Instagram'dan şu duruşuna gidip duka yayılıp durdu. 3-4 yerden şonu getirip payını düşüne göre alıp payını göverip durdular. Ve häzirki zaman her hili böklenç bolsa hökümet nähili kynçylyk töretjek bolsa, ýa beýleki bir kynçylyk töretýän tapylýan bolsa, şu gatnaşmaga hiç ýerli täsir ýoklugyny görkezmek üçin şu mümkinçiliklerden peýdalanıp bilmek görkezip birlikde kasal etýärin. Diýip Yusuf Kor Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Ilym, Bilim we Medeniýet boýunça edarasy UNESCO her ýylyň 21 fevralyny halkara ene diligini elan etdi. Türkmenistanyň daşyna dünýäniň durly künjeklerine hususan Iranyny we Owganystyny millionlarça etniki türkmen ýaşaýar.